Daşowdyň howpsuzlyk gullugynyň işgärleri namaz okuyan ýa-da meçhide gatnaýan adamlary soragy çekip olardan namaz okumadlygy talap edip başladylar diýip Azatlyk radiosynyň bu welayatdaky habarçylary we çeşmeleri aýdýarlar. Daşowda howpsuzlyk gullugy meçhide gatnap namaz okuyanlar ýa-da pensiýa ýaşyna ýetmedik büdjet işgärleri öýünde ýa iş ýerinde namaz okuyan bolsa, olary soraga çagyrýarlar. Olara näme üçin namaz okuýarsyň? Kimler bilen gatnaşýarsyň? Ata-babalaryň kimler? diýen soraglary berýärler we namaz okumazlygy hem-de meçhide barmazlygy berk tapşyryp başladylar. Diýip howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde agdalmazlygyny soran çeşmämiz gurrun berdi. Aýdylmagyna görä ýurdun Demiradyk welayatyndaky howpsuzlyk gullugynyň işgärleri soragy çekilen adamlary iş ýerinde ýa-da meçhitde namaz okanyny bilsek, işiňden aýryldym diýip hasap edäý diýip haýbat atýarlar. Hiç yerde işlemeyen yaş raýatlary bolsa, öň Türkiýede işlediňmi ýa-da ýakynlaryň işleýärmi? Nähili telefonuň bar? Telefonunda diňi wagtlar barmy? diýen soraglary berýärler. Soraga çekilen adam öň Türkiýede işlän bolsa, ony berk soraga çekýärler. Onuň öň gatnaşan dost garandaşlaryny dernäp başlaýarlar. Eger ýaş adamlar sakally bolsa, ony olaryň sakallyny sıyryp soňra öýlerine göwerýärler. Diýip çeşmämiz bellidi. Mundan başol welaýatyň Saparmurat Türkmenbaşy adynaky etrawynyň çetki owalarynyň arçynlaryna hem owada namaz okap dine ynanýan adamlaryň sanawyny tapşyrmak barada ýürüýte görkezme berilendigini hem sözüniň üstüne goşdy. Azatlygyň habarçylarynyň tasdiklamagyna görä haja gitmek üçin arda tapşyran hem-de etrap häkiminiň ornwatary ýa-da daýhan birleşiginiň başlygy ýaly wezipelerde işleýän adamlara öz işiňizde işlejek bolsaňyz onu ardalaryňyzy ýygyna alyň diýilipdir. Soragy çekilen Daşowdly raýatlaryň käbiriniň Azatlygyň yerli habarçylaryna we çeşmelerine aýtmaklaryna görä, howpsuzlyk gullugynyň işgärleri bu çäräniň sebäpleri barada hiç ýyly düşünürş bermeýärler. Azatlyk radiosu bu mesele boýunça Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň Daşowdy welaýatyndaky bölümi bilen habarlaşanda, ýurtda sakkal goýberýän ýa-da namaz okuyan raýatlar babatynda nähildir bir gadançylygyň girdilendigini ýa-da girdilmändigini ne tasdikladyp ne de inkar etdirip boldy. Yerli synçylaryň we ýaşaýjylaryň ençemesi dine ynanýan adamlara şüpheli garamagyň soňky bir ýylyň dowamynda hassa güýçlenendigini aýdyp, bu çäräni türkmen häkimetleriniň Islam döwleti toparynyň ideologiýalaryny goldaýanlara we wahhabislere bolan gorkusy bilen düşündirýärler. Gerek kuşgarlykda, gerekmeze kuşgarlykda. Onu hemşin men dine anancıma koşulmalılar. Vilayetin derejesinde hasaba ne sonra da yurt derejesindeki umumi hasaba getirilýär diýmek isladım. Dine ananya bir ırga bir başga adam bolaýmasyn diýilen ıramsızlyk daýdyr şahsiýetine. Dip Aşgabatda ýaşaýan ýazyjy we synçy Amanmurat Bugaýew aýtdy. Türkmenistanda hususan da Daşowda sakkal goýberýän ýa-da namaz okuyan raýatlaryň dürli kynçylyklara sebäp bolýandygy hakynda Azatlyk radiosyna wagtal maglumatlar gowuşýar. 2016-njy ýylyň awgust aýynda Azatlyk radiosu bilen habarlaşan Daşowdly ýaşaýjylaryň ençemesi welaýatyň komitetiçileriniň namaz okuyan ýa-da sakkaly sehel ösgün ýaşlary tutup, olara garşy dürli çäreleri görýändigini habar beripdi. Birleşen Ştatlaryň Döwlet Departamenti tarapyndan dünýäde din azatlygy boýunça ýaýradylýan ýyllyk hasabatlarda 2014-nji ýyldan bäri Türkmenistan aýratyn alady döredýän ýurtlaryň arasynda saklanyp galýar.